Kosmetika häzirki zaman geyimleri we ayallara girdilen beýleki çäklendirmeler Türkmenistanyň ýylatyryň arasynda nägileligi döredýär. Aýallaryň özüne çekiji geyimleri giýmegine we kosmetika serişdeleri ulanmagyna gadaganlyk meselesi giňden ara alynıp maslahatlaşylýar. Käbir ýagdaýlarda aýal gyzlar özleri babatyndaky eden etdilige garşy durmagy tinançýarlar. Aýal gyzlaryň arasynda täze düzgünler polisiýanyň eden etdiligi we denanlaryň daşky görnüşini barlamagy girişýän raýat eşikli adamlar barada diskussiýa gidýär diýip Azatlyk radiosynyň Türkmenistandaky habarçylary gurrun berýärler. Ýa-ni ýakynda Türkmenistanyň aýal maşgalalarına ýüzüne kosmetika çalmak, tırnaklaryny renklemek, saç boyamak, dar köýnek giýmek, jeansy we umuman jalwar giýmek gadagan edildi. Mundan başga da aýallardan adaty giyin köýnek we nagyşly türkmen balagyny giýmek talap edilýär. Durmuşa çykan aýallardan başyny örtmek hem talap edilýär. Ýatlatsak, gözellik gadagançylygy aprel aýynyň başynda botoks hem emeli dyrnak gadagançylygy bilen başlanypdy. Döwlet edara karhanalary we okuw jaýlary destine bu talaplary gyşarnyksyz ýerine ýetirmek işine işçen girişipdi. Netijede aýallar kosmetika serişdelerini ulananlyk üçin işden kowulmak howpy bilen ýüzüýüz boldular. Bu aralykda botoks, dodak çeşirmek hem silikon bilen göwsüni ulaltmak hyzmatlaryndan peýdalanan ýaranlar döwlet aviakompaniýalaryndaky hem demir ýol edaralaryndaky iş ýerlerini ýitirip başladylar. Daş keşfine degişli bu zatlar olaryň işden çykarylmagyna sebäp boldy. Şu günler dürli şäherleriň köçelerinde polisiýa aýal gyzlaryň daş keşfine gözegçilik edýär. Aýallaryň daş keşfi sebäpli köçelerde polisiýa tarapyndan eden etdilikli saklanmagyna we jerime var edilmegine degişli ýagdaýlar ýygy-ýygydan ýüze çykýar. 11-nji maýda Azatlyk radiosynyň habarçysy diňe bir türkmen aýal gyzlarynyň däl eýsem beýleki milletleriň wekilleriniň hem daş keşfi sebäpli Aşgabatyň köçelerinde saklanýanlygyny habar berdi. Patrul awtology hususy taksini kowalap ulagyň içinde jeans giýinen bir rus gyzy ulagdan düşürdi we ony polisiýa bölümine elçek boldy. Ýönol gyz özüniň kämillik ýaşyna ýetmänligini aýdyp polisiýanyň ony alyp gitmäge hukugynyň ýokdugyny öňe Onu goý berdiler diýip Azatlyň Aşgabatdaky habarçysy gurrun berdi. Denanlar polisiýanyň köçelerdäki eden etdiligine garşy durmagyň ýollaryny gözleýärkä, döwlet edara karhanalarynda işleýän aýallar we okuw jaýlarynda okuyan gyzlar öz nägileligini açyçan aýtmakdan saklanýarlar we işsiz, okuwsuz galmak gorkusy bilen talaplary sessiz ýerine ýetirmäge mejbur bolýarlar. Udaga çeken ykdysady krizis we koronavirus pandemiýasy ýylatyň durmuş ykdysady meselelerini gözgörtüli kynlaşdyrdy. Bu döwürde häkimetler haýsy bir problemanyň bardygyny boýuna almakdan ýüze berip, ýylata gözegçiligini güýçlendirmek bilen boldular. Öňkü prezidentiň ogly Serdar Berdimuhammedow häkimet başyna geçenden soň häkimetleriň ýylatyň şahsy durmuşyna gatyşmagynyň möçberi öňgörüli we edilmedik derejede güýçlendi. Soňky bir aýyň içinde ýurdun ýaşaýjylary resmi nikalaşmadan bilelikde ýaşaýan jüwitleri anyklap tapmak boýunça polisiýa reýtleri ýaly dürli ýygyrlamalara var boldular. Jüwitler köçelerde saklanýar, nikah şahadatnamalary barlanýar we olar bilen ahlak barada düşündürüş söhbetdeşlikleri geçirilýär. Türkmen häkimetleri aýal gyzlara awtologlaryň öňündäki oturguşlarynda oturmagy hem durmuşa çykanda ak töý köýneklerini giýmegi gadagan etdi. Mundan başga da Azatlyň çeşmelerine görä Türkmen hökümeti aýal gyzlaryň ýurtdan çykmagyny düwünden gadagan etmegi göz tutýar. Türkmenistanda aýal gyzlara garşy soňky gadagançylyklar we çäklendirmeler ýurdun Birleşen Milletler Guramasynyň aýal gyzlar geňeşiniň 3 ýyllyk agdalygynyň 1-nji ýylynda amalaşdyrylýar. Şol bir wagtyň özünde de Türkmenistanyň konstitusiýasy we ýurt tarapyndan gol çekilen halkara konwensiýalar aýallaryň hak hukuklaryny doly kepillendirýär.